Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündülügi gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosynyň ýurdun iň ýeri ýokary hujaýlarynyň biriniň taliplerinden mejbur para alynýandygy barada taýýarlan ençime maglumatlaryndan soň geçen hepde bu ýokary hujaýynyň kafedra ýolbaşçysy wezipesinden çetleşdirildi. Ýatlatsak, Türkmen Döwlet Ulug we Aratnaşyk institutunda mugallimlaryň we degişli ýolbaşçylaryň dürli bahanalary bilen taliplerden para alýandygy, kurs işleri, hatda synaglarda hem dürli baha üçin keskin nyrklaryň bardygy bellenilip geçilipdi. Netijede geçen hepde Türkmen Döwlet Ulug we Aratnaşyk institutunyň kafedra ýolbaşçysy Yusuf Yunusowich Mihdiýew wezipesinden aýryldy. Azatlyk Radiosynyň bu ýokary hujaýyndaky ynamdar çeşmesi onuň öz isligi boýunça arza ýazyp işden gidendigini aýtdy. Onuň wezipesinden çetleşdirilmeginiň esasy sebäbiniň korrupsiýa maglumatlary bilen baglydygyny aýtdy. Haçanda Azatlyk Radiosu Yusuf Mihdiýew bilen telefon arkaly habarlaşyp ýokarky maglumatlar dogrusynda pikirini soranda, ol bu gurrunlaryň ýalandygyny, özüniň henisem kafedra ýolbaşçysy wezipesinde işleýändigini aýdyp başga goşmaçy maglumat bermekden saklandy. Yok. Muňa garamazdan Türkmen Döwlet Ulug we Aratnaşyk institutunyň resmileri gurrunga gidýän adamyň geçen aýdan bäri bu ýokary hujaýynda işlemeýändigini tasdikladylar. Emma işden gitmeginiň sebäpleri barada hiç zat aýtmadylar. Sol bir wagtda Azatlyk Radiosynyň Türkmen Döwlet Ulug we Aratnaşyk institutundaky çeşmeleri bu ýerde taliplerden para almak tejribesiniň hem dowam edýändigini aýdýarlar. Häzirki kurs işleri tapşyrylan döwründe belli mugallimlaryň studentlerden pul sorap başlandyklary bellenilýär. Ozolda habar berisimiz ýaly bu ýokary hujaýynda berilmeli paranyň keskin nyrk sany hem emele gelipdir. Bir kurs işi 170 manat, synaglarda 5lik üçin 200 manat, 4lik üçin 100 manat we 3lik üçin 70 manat. Diplom işi üçin hem 400 manat. Taliplaryň para bermäge ýagdaýynyň ýokdugyny aýdanlarynda käbir mugallimlaryň "Sen ýa bäri ag ýa-da aňyry, başyňa geljekleri özüňden gör" diýip haýwat atýandyklaryna da gurrun berdiler. Galy berse, bu maglumatlar dogrusynda hem gurrun gidýän ýokary hujaýynyň degişli resmiýetlerinden hiç ýyly maglumat alyp bolmady. Sözümüziň ahirinde bellesek, Türkmenistan halkara guramalarının dünýä ýurtlarynda korrupsiýanyň derejesi baradaky hasabatlarynda ýylyň-ýylyna iň yaramaz derejeleri eýeleýär. Soňky döwür Türkmen häkimetleri korrupsiýa, paraxorlugy garşy barlyşyksyz görüşmegi wada berip, bu aýplamalarda aýplananlaryň günäleriniň geçilmejekdigini tekrarlaýarlar. Emma muňa garamazdan resmi habarlardan çen tutulsa, korrupsiýa faktlary azalmaýar we tinçiler ýurtda adalatlyň aly seçilip alynan ýagdaýynda we kanunçylygy dogry saklamazdan berjaý edilýändigini, suwtlaryň garaşsyz däldigini, aýplanýanlaryň özlerini kanun esasynda gorap bilmeýändiklerini aýdýarlar. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündelik bilen men Şaýmyrdan oğlu Murady Kabuldan. Türkmenistan Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatynyň ýaşaýjylarynyň belli bölegini we Günmatar Awganystanyň Herat welaýatynyň ençeme etrafynyň we Herat şäheriniň ýaşaýjylarynyň ýary gurragyny elektrik tok bilen üptin edip gelýär. Türkmenistandan satyn alynýan elektrik togyň 1 kilowat sagatynyň 2 sentdygyny Awganystanyň elektrik energiýa idarasy ma'lum edýär. Türkmen togyny sarf ediciler hem onun razylyk bildirýär. Emma indi Türkmenistan Awganystana iberýän elektrik togynyň narhyny ýokarlandyrjakdygyny aýdypdyr. Ony Awganystanyň elektrik energiýa boýunça idarasy kabul etmendir. Şonuň üçin Türkmenistan Demirgazyk Günmatar Awganystana iberýän elektrik energiýasyny 2 gün öň kesdi. Ýöne Türkmenistan dün akşamdan biyana Awganystana iberýän elektrik togynyň akymyny ýene wagtlaýyn goýberip başlapdyr. Meseleniň çözgüsü üçin Awgan toparynyň Türkmenistana sapar edýändigini Awganystanyň elektrik energiýa idarasy habar berýär. Elektrik energiýa boýunça idarasynyň jogapkary Abdulwekil Nasarynyň Azatlyk Radiosyna aýtmagyna görä, Türkmenistan Demirgazyk Günmatar Awganystana elektrik energiýasyny bir aý möhletli öňkü bahadan uguratmaga razylyk bildiripdir.
baha meselesinin çözgüdü üçün Awgan wekiliyeti Aşgabat'a sapar edýär. Türkmenistan ýagdaýly bahadan Awganystana elektrik togunu bermegini dowam etdirer diýip biz umyd edýäris. Awgan resmileri ertir Türkmenistana uğraýar diýip Nasri aýtdy. Dabarta deri ma qatira inda reis rawanda tesqabata inşallah sababa xamaxada mushkil hal. Türkmenistan'dan gelýän elektrik togy sarp ediciler öňüm ondan düzgünli peýdalanyp bilmeýändiklaryny aýdýardylar. Elektrik tog kawagt Türkmenistan'dan kesilýär. Elektrik geçirci sütunlara we elektrik geçirci semlere jeňçilerim Awgan topragynda izgiderli ziýan ýetirýär. Türkmenistan'dan iýerilýän elektrik togyň kesilmegi bilen halkyň kyn ýagdaýa düşendigini Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň hakimi Lutfulla Azizi aýdýar. بأثر قطع شدن برق از ترکمنستان استبرغان در اطراف و ولسوالی های اطراف که روجات Türkmenistan Awganystana iýerýän elektrik togyny kesmese diýip Jowzjan welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Fakir Muhammed Jowzjany haýyş etdi. Jowzjan barqy Türkmenistana gelýär. Palap, Şarpur, Jowzjan, hatda Irakda da barqy karşılık Türkmenistan'a şu bizlere Türkmenistan dostumuz hamsaya komak etsin. Barq bolmasa kılda kalıyor. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Adatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Eýranda resmiýetlerin basyp ýatyrmak bilen haýbat atmagyna garamazdan 5 gün bäri dowam edýän hökümete garşy protestler öten akşam ýene 9 adamyň şol sanly bir polisiýa işgäriniň öldürilmegi bilen gadaply herekete ýazdy. Sosial mediada berilen videoda demonstrantlaryň Eýranyň Isfahan welaýatyna degişli Garyjan şäherine polisiýa edarasyna hüjüm edýänligi görkezilýär. Döwlet telekanalynyň 2-nji ýanwarda habar bermegine görä, öten akşam öldürilen 9 adamyň arasynda 6 adam bu şäherde polisiýa edarasyna edilen hüjümde ýara gogurlamaga synanypdyr. Isfahan welaýaty Tehranyň 350 kilometr günörtüsinde ýerleşýär. Yarım resmi habar gullugy Tesnim merkezi şäher Najafabadda hawpsuzlyk gullugynyň bir işgäriniň ýaragly demonstrantlar tarapyndan öldürilendigini bildirdi. Tasdiklanan halatynda onu bu giň gerimli bulagaýlyklarda hawpsuzlyk güýçlerine ýeten ilkinji adam ýetkisi bolýar. Kawşýan habarlarda tutuş Eýranyna onlarça şäherde şol hatarda paýtaxt Tehranyň dürli ýerlerine protestleriň barýandygy aýdylýar. Protestler Senendeç, İlam, Horramdere, Kermanşah, İze, Ahvaz, Şahinşär we Toýsyrgan ýaly şäherlerde de bolup, adynyň 2 adamyň ölendigi habar berildi. Türlü video ýazgylarda adamlaryň Tehranyň köçelerine diktatora ölüm diýip gyýryşyp ýürüýüş geçirýändigi görünýär. Öten akşamky gadaply hereketlerde ölenlere masaba goşsaň, onu esasy azyk önümleriniň gymmatlamagy we beýleki ykdysady kynçylyklar sebäpli 28-nji dekabrda başlanan protestlerde ölenleriň sany resmi taýdan tasdiklanmasa-da azyndan 22. Eýranda 12% teori bolan işçilik derejesi 2017-nji ýylda ýaşlaryň arasynda 28,8% bardy. Birleşik Ştatlaryň prezidenti Donald Trump bir tweetde bulagaýlyk Eýranyň ähli ogurlarda şawsuzlyga uçrandygyny we özgörüşe wagt bolandygyny görkezýär diýdi. Trump beýik Eýran halky ençe meýilla paşasynda boldy. Olar ýmit we erkinlik üçin aşyk çekýärler. Adam hukuklary bilen birlikde Eýranyň baýlygy talanýar diýip ýazdy. Ortaýatyň daşary işler ministerligi 1-nji ýanwarda tolgunma Eýranyň öz içki işleri daşardan garşylyp ýagdaýyň durduklaşdyrylmagy kabul edilýär diýdi. Ruhani 31-nji dekabrda raýatlar häkimetleri tanqidlamakda we protest geçirmekde bütünlei erkin ýöne bu demonstrasiýalar adamlarda öz jany we howpsuzlygy hakda alada döretmeli diýildi. Ruhani Trumpy ýazan tweeti sebäpli tanqidlap, ol sanly jaýmyndan ozal Eýran halkyny terroristler diýip atandyrany ýatdan çykarypdyr diýdi.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. İranda 28-nji dekabrdan beri hökümete garşy protestler dowam etdirilýär. Täze ýylyň öňü sirasynda protestler ýurdun köp sanly iri şäherlerine ýaýrady. Iranyň döwlet telewizionyasy protestleriň dowamynda 20 adamyň şol sanda polisiýa wekilleriniň helak bolanlygyny ma'lum etdi. Habar berilişine göre İranda 2009-njy ýyldan beri hökümete garşy geçirilýän bu iň uly protest çykyşy ykdysady sebäplerden başlanypdyr. Adamlar azık önümlerinin gymmatlamagyna, helkinji nowatda da yumurtka we guş eti ýaly haritlaryň bagatynyň ýokurlanmagyna öz nägileligini bildirdiler. Türkmenistanyň ýakyn goňşusy we iri sowda ykdysady partnýory Irandaky şuňky ýagdaýlar barada ýurtda nägile habar berilýär. Biz bu sowal bilen Aşgabatly ýazajy Amanmurat Bogaýewa ýüzlendik. Hiç de tavar verilen ok. Bir söz bilen şunu aýtmak gerek. Goýa duýlaşy goňşyndy hiç zat bolmadyk ýaldymlya bir Boğanistan nabatynda da 30 ýylyň dowamynda gelen türkmen metodi İran nabatynda dymya hiç zat berilen ok. Amanmurada umuman İranda bolup geçýän häzirki ýagdaýlar barada ýyl içinde Türkmenistanyň ýylaty Olayda Aşgabatyň ýaşaýjylary habarlymy? Aşgabatyň ýaşaýjylary juda az habarly. Oňa derek Gunmatar Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň Serhet ýakasyndaky Esenoğly Ilaytada etrek etraplary hemde Gargala häzir kady Magtumuly ine şu etraplaryň ýaşaýjylarynyň habarlygy juda oňot diýip aýdýarlar adamlar şol täzelik sözüne birek gutlanýan edilen gurrunun baş temasy şu Eýranna wakalar bolly sebäbi Serhetden aňyrdol Türkmen Sahra Kaptalnaky büzünür diýdi. Bar ul şäherler bu ýerde türkmenler kuran tutup ýaşaýarlar. Şo ýerde ýaşaýan türkmenleriň sany 4 millionyň aňyrda diýip tasdikleýär. Özüm şu ýagdaýy aýtmak gerek. Bir dogan Türkmenistan territoriýasynda ýaşaýan beýlik doganam aňyrda Türkmen Sahrada ýaşaýar. Şol üçin olar birekden habarly bolsaň da şol Gurgan radiosy diýene gaýrdy toýerlerde dinläp bilýärler, bärlerde dinlenmez ýalydylar. Amanrada umuman şuň Türkmenistanyň ýaşaýjylary dünýäde bolup geçýän ýagdaýlar barada nirelerden habar alýarlar. Nädip habarly bolýarlar? İzafi habar alýarlar bular şol Orfiyet telewizionysynyň üstünden galy bersede bir Türk telewizionysynyň üstünden bilen käbirlatlar dinleýän adamlar bar türkçe. Onun bir ýylatyň ýaşul gatlarynyň tapawutlykda ýaşlar köp zatdan habarly, olar şol ýurtda ýapylýarlygyna garamazdan internet arkaly özüne gerek çeşmeleri tap bilýärler hem bir begenlerji ýeri. Häzir türkmen ýaşlary ýurdun başyna näklenmen gurrundan edem ýurdun ölçüne näklendi. Köpsi ingliz, nemis, fransuz dilleri diýäli dilleri bilýärler şular. Şu internetden özüne gerek zady tap bilýärler. Ýaşlar habarly köp zatdan. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy eferde siz bilen men Sultan Atsylyga gepleşiklerini dowam etdirýär. 28-nji dekabr güni polisiýanyň ýol bolagçylyk gullugynyň işgärler tarapyndan Aşgabat şäherinde ýylatyň münýän gara renkli avtologlaryny sürmeklige gadagançylyk gerilip, gara renkli avtologlar jerime avtoturalygyna ýygnalypdy. Avtologlaryny elinden aldyryp ýetişmedik sürüjiler bayramçylyk günleri öz avtologlaryny gizläp saklan bolsalar, avtologlaryny elinden aldyran ýaşaýjylaryň bolsa bayramçylyk keýpleri, bayramçylyk planlary dolu bolup, ýaşaýjylar öz avtologlarynyň aladasy bilen ýatyp turdular. Aşgabatly ýaşaýjy sürüji Göpany aýtmagyna görä, gara renkli avtologlaryň ak renkli boýanma baradaky berilen görkezmeler avtolog bejerýän ustahanalarda uly nowatlar emele getiripdir. Avtologa zerurlygy bolan sürüjiler gara renkli avtologlaryny ak renkli boýamaga gyssandylar. Bu bolsa avtologlary bejerýän ustalaryň öz işleri üçin alýan iş haklaryny aşa galdyrmagyna mümkinçilik döretdi. Adatda bahalar häzir 3-4 ýaşa ýokarlandy diýip Göpany aýdýar.
Avtologlaryň markasyna görä şugun bugün öz iş haklary üçin ustalar 6000 manatdan 10000 manata çelen narh kesýärler diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä ustahana eýeleri biri bilen habarlaşyp narhlary şeýle derejäçeli galdyrmak barada dilleşipdirler. Haýsy ustahana ýük tutsaňam olaryň goýan narhlaryny peseldip bolmaýar. Uzal avtologlaryň gara aýnylaryny aýyrmaga görkezme berilende hem avtolog beceren ustahanalarda şeýle gymmatlaşyk ýüz beripdi. Döwlet Awtoinspeksiýasynyň işgärläriniň bayramçylyga batlap, ilatyň avtologlaryny jerime avtodrologyna ýygnap, ustahanalar üçin iş tapyp bermekleri bir hile dilleşip edilýäni hem çalym edýär. Bu ýerde avtolog beceren ustalaryň iş haklarynyň döwlet Awtoinspeksiýasynyň işgärläriniň hem öz paýlary bar ýaly bolup görünýär. Eýsem bolsa gara renkli avtologlaryň ak renkle boýalmagynda narhlaryň aşa galdyrylmagyna döwlet tarapyndan gözegçilik bolardy diýip käbir sürücüler öz pikirlerini paýlaşýarlar. Gara renkli avtologlary ak renkle boýamaga berilýän görkezmeleriň mejburi ýagdaýda ilatyň boýuna takylmagy ýaşaýjylarda juda näradyçylyk döretdi. Bu işleri yerine yetirmekliğin ilatyň maşgala büjetini aşa aramtalyandygy. Bu işi bildirişler arkaly ilata yetirip, ilatyň öz ýagdaýyna görä berjay etmegine mümkinçilik berilmän. Edil bayramçylygyň öň ýanynda sürücüleriň avtologlaryny jerime avtodrologyna sarynmagy ýurdun kada kanunyna sygmaýan bir zat diýip sürücüler aýdýarlar. Hiç bir yurtda şeýle mejburlyk raýatlaryň hukuklaryň şeýle bozulmagy bolýan zat däldir. Türkmen häkimetleri mundan soňra näme hukuk çykaryp ilaty köterken diýip ýaşaýjylar biri-birine soragly garaýarlar. Avtolog beceren ustahanalarda bolsa avtologlaryny gara renkden ak renkle boýamak üçin nobatlaryň artýandygyny görmek bolýar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde siziň bilen efirde men Döwlet Baýhan. Türk işçileri Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde metbuata beýanname berdiler. Türkiýanyň paýtagty Ankarada dekabr aýynyň ahyryna Türkmenistanyna işläp gaýdan bir näçe türk işçisi aýlyklar tölenmän soň kyn ýagdaýa düşen 80 töwereg maşgalanyň adyndan Türkmen ilçihanasynyň öňünde näýlelik bildirip metbuata beýanname berdiler. Türk işçileri Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň öňüne geçiren piketiniň metbuat beýannamasynyň video şekilini Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna hem iýerdiler. Video şekilde Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň ýanyna üşen 15 töwereg türk işçisiniň öňünde durup metbuat beýannamasyna aýdan türk işçisi Türkmenistan'da 2 yıldan bu yana çalışmış olduğumuz çeper kuruluşu ve acayip bina firmalarından maaşlarımızı ve hakkımızı almak için bugün Türkmenistan'da çeper kuruluşuk ve acayip bina adlı firmalarda 2 yıl dürlü kuruluşuk işlerine işleyen 80 töweregi Türk işçisinin aýlygynyň berilmän gaty kyn ýagdaýa duçar edilenligi sebäpli Türkmen ilçihanasynyň öňünde şeýle piket geçirip metbuada beýanname bermäge mejbur galandygyny öňe sürýär. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'dan we Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowdan kömek soraýar. Biz aýlyklarymyzy alyp bilmän gaty kyn ýagdaýda galdyk. 80 töweregi türk maşgala bu sebäpden gaty uly kynçylyk çekýär. Biz 2 ýyldan bäri Türkmenistanda eden işlerimiziň puluny almagy synanýarys. Biziň arzymyzy degişli ýol başçylara ýetirip Türkmenistanaky çeper guruluşuk we ajayip bina adly firmalarda 2 ýyl dürlü guruluşuk işlerine işlen 80 töweregi türk işçisiniň aýlygynyň tölenmegi arasynda buyruk bermeňizi haýyş edýäris. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Türkmenistan Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, sizlerden rica ediyoruz. 80'e yakın ailesiyle beraber perişan olan arkadaşlarımız var. 2 yıldan bu yana paramızı almaya çalışıyoruz. Deyip pikette metbuat beýannamasyny okayan türk işçisi aýdýar. Yer gelende belläp geçdik, bu türk işçileriniň Türkmenistanyna aýlyklaryny alyp bilmeýändigini aýdyp metbuada beren ilkinji beýannamasy däl. Türk işçileri we şol wagtyň özünde Türkmenistanyna işlen türk işçilerem öz aýlyk haklarynyň berilmändigini bildirip bir näçe gezek Azatlyk radiosyna ýüz tutupdy we olar bilen baglanyşykly türk media ferişdelerine de ýygyderli maglumatlar berilipdi. Azatlyk radiosy bilen bu temada gurrundaş bolan ol Türkmenistanyna Çalyk Holding'in firmasyna işläp gaýdan Erol Egrek adly türk hünärmeni. Adım Erol Egrek, Türkmenistan'da çalışmış bir Türk vatandaşıyım. Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve Türkmenistan'ın Cumhurbaşkanından tazminat haklarımızın verilmesiyle ilgili defalarca ettiğim müracaatları tekrarlamak istiyorum. Öz aýlyklaryny, iş haklaryny we şol sanna kompensasiýalaryny alyp bilmeýän türk işçileri bilen iş egurlarynyň şol video şekilläki ýaly ýygyderli ýagdaýda Türkiýanyň hem Türkmenistanyň prezidentlerinden kömek soramaga dowam edýändigini aýdýar. Beýleki tarapdan Azatlyk radiosyna ýüz tutan türk iş egurlarynyň merkezi Ankarada ýerleşýän Megasan Maýadarlar Jemgyýetiniň başlygy Erdoğan Suranowly hem Türkmenistanyň algylaryny alyp bilmeýändigini gurrun beripdi.
Azatlygy line ulgamynda Gosmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Gosmak 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabat aeroportunyna dermanlar geçirilmeýär. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistany daşary ýurtlardan dolanyp gelýän raýatlaryň migrasiýa we gümrük gullugyny her hili bökdünçlükler bilen ýüzbe-ýüz bolýanlygy barada köp maglumatlar gelip gowuşýar. Azatlyk Radiosu bilen sosial ulgamlar arkaly habarlaşan türkmenistanlylar Aşgabatyň aeroportunyna el goşlarynyň zor bilen dökülip, onda tapylan ähli dermanlaryň mejbur alınıp galynýanlygyny aýdýarlar. Men Belarusdan gyşky dynjalşa gelenimde Aşgabat aeroportunyna gümrük gullugynyň işgärleri çagyryp, tüme azgyrylyp, el goşlarymy dökmegimi soradylar. Goşlarymyň arasynda ejem üçin alyp gelýän Korvalol, Validoliýaly ýürek agry, Stramon, paracetamol ýaly kellagry dermanlary bardy. Dermanlaryň ählisine aptekada berilen kwitansiýalar hem bardy. Onu da üstüme gyýgyryp, häzir protokol düzers, jerime salars diýip, gorkuzyp dermanlarym alyp galdylar diýip, Belarusda okyan 20 ýaşlaryň jeren Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Jeren dermanlarynyň alınıp galynmagyny diňe, bolanok diýilen bahana bilen düşündürilendigini şeýlede bu barada özüne hiç hili resmi dokumentiň ýa protokoluň berilmänligini de sözüne goşdy. Azatlyk Radiosynyň degişli gümrük ýolbaşçylary bilen habarlaşyp, dermanlaryň aeroportdan geçirilmän, saklanyp galynmagynyň sebäplerini aýdyňlaşdyrmak synanyşyklary netije bermedi. Emma bu çäreler ýurtda däri dermanlaryň gytalyp, olaryň bahalarynyň barka gymmatlap başlan döwrüne gawat geldi. Ýurdun käbir künjeklerini hatda sanjym üçin iňeleriň ýokdugyny, keselhanalarda bolsa, näsaglaryň gerekli dermanlaryny öz ýanlary bilen getirmegi talap edýändikleri barada maglumatlar bar. Marda iň bärki dermanlaryň tapdyrmaýanlygy sebäpli ejeme zerur dermanlary Belarusdan alyp gaýtdym. Innolary şäheri söküp, has gymmat oha alaýmasam, başga çärem ýok. Dogrusu olary tapjagym gumana diýip talip gyz jeren Gussoly gurrun berdi. Gal berse de bu derman gytçylygy Türkmenistana dolanyp gelýän raýatlaryň Aşgabat aeroportunyna duş gelýän meseleleriniň iň soňkusydyr. Munun öň, daşary ýurtlardan gelýän türkmenistanlylaryň el telefonlarynyň zor bilen barlynýanlygy, sorag edilýänligi, goşlarynyň ýolagçylardan biýdin ruhsatsyz açylyp barlynýanlygy barada maglumatlar gowuşupdy. Gal berse de geçen ýylyň noýabryna Türkmen prezidenti Türkmen howa ýollarynyň başlygy Döwran Saburow işde goýberen kemçilikleri üçin soňky duýduruşyny we käňjini berdi. Emma Türkmen mediýasy ýokarda beýan edilýän ýagdaýlarda hem bolşýaly. Bu kemçilikleriň jikme-jikligi barada dymdy. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.